biri ýok bolsa Hudaýa da ýaşy adam gerek, ýa bolmasa sünnət işgärni Allah Taala ýerden bir aş ýokarda ýöredýär, ýa bolmasa iki milleti iki zat jennete salar, türkmeniň çörege goýan hormady we kurdun söwünji derek salavady. Bular ýaly sözleriň dinimizdäki hökmü näme? Gelin bu barada öwrenelin. İslamda delil näme hasaplanýar? Din adynyň gurulýanda näme esaslanmaly? İslam dininde söz hem amal tötäniň bir kere esasyna ýa duýga görä dällediňe delile, ýani Allahyň kitabyny we Resulunyň sallallahu aleyhi we sellem sünnetine gawat gelmek bilen kabul edilýär. Allah Taala adamlary dogry ýoly salmak üçin özüniň kitabyny, Kur'an-ı Kerimi indirdi. Kim onuň buyruklarına boyun bolsa halas bolar, kim ýüze urup taşlasa adaşar we ýoldan çykar. Ine bu biziň iňleriň mübarek kitabymyzdyr. Biz siz ona boyun bolun. Şeýle hem Allah Taala öz Resulüni Muhammed Mustafany sallallahu aleyhi we sellem iwerip şeýle diýdi. Resul size näme berse emretse alın, nämen gadagan etse ondan saklanyň. Allah Taala bizden Kur'ana we sünnete berk ýapyşmagy, ähli inancymyzy, sözümüzi, amallarymyzy şolaryň üstüne gurmagy talap edýär. Aralarynda hüküm edilmek üçin Allah we Resulüne çağırylanyna müminleriň jogaby dini eşitdik we boyunmorluk diýen sözdür. Halas bolanlar hem şolardyr. Din barada bilmän gurulmagyň howpy. Allah Taala din hakkında bilmeyen zady aýtmamyzy haram etdi. Sen aýt, Perwerdigarym hem äşkar hem gizliň ýagdaýdaky ähli bozuklugy haram edenler. Şeýle de barça günäni, ne hak yere zulüm etmeyi, Allah'ın hiç hili delil vermedik her bir zadyny Allah'a şerik koşmamyzy, hem de size Allah hakkında bilmeyen zatlaryny aýtmagy haram etdi. İmam Bahawi, Allah ona rahmet etsin, bu ayeti düşünürüp şeýle diýdi. Bu ayet din barada delilsiz gurrum etmen umumy ýagdaýda gadaganyň anladýar diýip käbir alimler aýtdylar. Din Allah'ın dinidir. Şonuň üçin ony dine onuň kitabynyň we Resulunyň ýoly bilen öwrenilýär. Dini değişli meseleler nämeler? Allah Taala değişli zatlar. Peygamber sallallahu aleyhi we sellem barada habarlar. Cennet, dogzak, piyamat günü, günä we sawap, ceza we sila, perişteler, halal haram, ýaşy erwet, bularyň bary diniň berýän maglumatlarydyr. Şonuň üçin olar hakkynda öz oý pikirmede dälle, dine Kur'an we sünnede olaryň düşünürşini daýanmaly. Şonuň üçin Allah Taala şeýle duýduruş berýär. Allah hakkynda yalan toslap, dilinize gelen yalan sözler, bu halallar, bu haramdır diýmem. Çünki Allah hakkynda yalan toslanlar, halas bolmalylar. İbn Kesir, Allah ona rahmet etsin, şeýle diýär. Buňa şeriatdan esas bolmazyn bidgat oýlap tapan, dine öz pikirini ýa-da görä Allahyň haram eden zadyny halal eden, ýa Allahyň ruhsat eden zadyny haram eden her kim değişlidir. Peygamberimiziň adyna yalan aýdylmagyň hatary. Halk arasynda çynlygy bellide rowayatlar, düýüşler, toslamalar, hekaýalar atköp ýaýnaya. Bularyň köpüsi dine ýalňyşlygy, hatda şirk ýaly ol günälere eltýär. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýdi: Kim menim adymdan yalan sözlese, o da pirine tayin bolsun. Käbir alimler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem adyna yalan aýtmak adamy dininden çykarar diýdiler. Sebäbi ol şeýle diýär: Menin adyma yalan söz, başga biriňiziň adyna yalan söz ýaly däl. Muny düşündirip Hafiz ibn Hajar rahimahullah şeýle diýär: Beýle batylygyň hikmeti düşnüklidir. Sebäbi ol Allah'tan habar berýär. Kim onuň adyndan yalan sözlese, Allah'ın adyna yalan sözledidir. Şonuň üçin musulman doganlar Resulullah'ın adyna ýönkölýän sözi ýaýratmazdan anagyna ýetmeli. Mysal üçin, eger işlerimiz ugruny bolmasa, onunla gawr ýylynyň kömek soran. Bu taslama yalan hadis. Hiç bir hadis alim bunu öz kitabyna getirmedi. Şeýle hem şuňa meňdeş bir näçe yalan toslama gowşak hadisler getirip, açyk aýdyn Allah'tan başga hiç kime dilek doa etmeli dälligi baradaky ençeme ayet hadisleri taşlap, halky iň uly günä bolan şirke salyp ýörler. Ha käwr ayet hadisler. Allah'ın ýany bilen hiç kime doa etmeň. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýär: Kim Allah'tan gaýrydan dilek edip, sonra tawba etmän ölse, ol oda ýerer. Şeýle hem mevlid etmeýän peygamber düşmanydyr diýýärler. Bu hem delilsiz sözdür.
Eger beýle bolýan bolsa, ilkinji 5 asyrda ýaşan ähli sahabalar, ulu alymlar hem peýgamber düşmany bolýar diýen many çykýar. Bu bolsa akla da, dine de samaya. Öňkü alymlaryň dini saklamak ahlasy. Basrada bir döwürde meçhitlerde secdeden galan badyna maňmaýdaky tolany süpürmek enlik bolupdyr. Käbir emirler muny geljekde sünnet hasaplanmandan gorkup meçhitlere oňuk daş dökmekligi buýrupdyrlar. Bu olaryň dini näme derejede arasda saklamagy çalşanlyklaryny gorkazýar. Emma bizim döwrümizde bolsa ayet hadisi manysini anyklamazdan, alymlaryň sözlerini seretmezden näme bolsa şol sady wara gurlap ýörülýär. Hudaýam plan ýaly bolsaň halanok. Ya biri ýok bolsa Hudaýa da ýaşy adam gerek. Ya sünnet işgärini Allah Taala yerden bir garşy ýokarda ýöredýär. Ya bolmasa iki milleti iki zat cennete salar. Türkmeniň çörege goýan hormaty we kurdum feýünce derek salawady. Ya bolmasa gara çärşenbede 360 000 bela inýär. Bular ýaly sözler aýtmakdan saklanyp, ýaýratmakdan el çekip Allahdan gorkmalylar. Din hakynda bilmeýän zadyny aýtmak alymsızlykdyr. Dogalar meselesine seretsek, häzirki döwürde dürli kitaplarda kella üçin şu doga, bila üçin bu doga, ayağa üçin beýleki doga diýip ýürüýte topor düzülen ýol gorkazmalar bar. Käbirler hatda 70 000 salawatyň güýjündäki salawat ýa-da 100 gezek bismillah okasaň jadydan açylýan diýip aýdýarlar. Emma olaryň dinimizde anyk delili ýokdur. Belli sahany aýdylanyna belli bir netije eltýär diýen gurrumlar tilsizdir. Dogry düşünmeli zat dinim özünde dua etmek, salawat getirmek, bismillah sözüniň fawawy we fazileti bar. Ol gurrun sözdür. Bular ähli musulman üçin ruhsat peýda alamallardyr. Ýöne ýokarda awap geçilen ýaly. Belli bir san bilen planşa okasaň plan kesellem oturýan. Planşa okasaň jadydan açylýan diýen gurrumlar Kur'an'da da sahih sünnette de gelmedikdir. Dinimiz bize jadyn näde bejerilýänini ýalňyşsyz görmüşdi, öwredenler. Emma şu sanna aýtsaň jady açýar diýme üçin Kur'an'dan ýa-da sünnetten bir delil bolmaly. Delil bolmasa ony dini değişdirýär diýip bolmaz. Bu ýerde Ebu Bekir as-Siddiq Allah onuň razy bolsun şeýle pähimli sözler aýtýar. Eger Allahyň kitaby hakynda bilmeýän zatlarym aýtsam, maňa haýsy asman körüge berer, haýsy ýer meni köterer diýär. Abdullah ibn Mesud Allah onuň razy bolsun şeýle diýär. Kişiniň bilmeýän zady hakynda Allah has howler diýmeli alymdanlar. Said ibn Jubayr Abdullah ibn Abbasyň okuwçysy şeýle diýär. Bilmeýän zadyny bilýän diýene öýül bolsun. Imam Malik aýtýar, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem musulmanlaryň imamydy, älemleriň seýididir. Ýöne şonda da bir zat sorulsa te asmandan wahy gelýänçe jogap bermezdi. Imam Şafii şeýle diýär, ilm esas dayanman, bir zada bu halal ýa haram diýip hiç kim aýtmagy haky ýokdur. Ilm esas bolsa kitapda ýa sünnetde ýa icmada azalan zatdyr. Eger bularda tapylmasa, onda şolaryň asyllaryna dayanýan piyas. Diýmek, din hakynda bir zat aýtjak bolsak, hükman şu 4 sadyň birisinden delilmez bolmaly. Birincisi, Kur'an'dan ayet. İkincisi, sünnetten sahih, yani Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem aydanlygy anyk hadis. Üçinci, icma, yani alimlerin bir ağızdan alalaşan hükmü. Dördüncü, kıyas, yani deňeşdirme. Şeýle hem ayet hadislara ilkinci 3 nesil sahabalar, tabiinler we etba tabiinler we olaryň ýollary bilen ýören alimlaryň düşündürüşi bilen düşünmeliler. Hiç kim olaryň düşünşine ters gelýän düşündürüşi bermeli däller. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem hadisde şeýle diýär: Adamlaryň iň haýyrlysy meniň döwrümdäkilerdir, soňra ondan soňky döwürdekilerdir, soňra ondan soňky döwürdekiler. Ayet ters düşünmeň ýetiren ziýany. Allah Taala şeýle diýär: Habardar bolun. Allahyň dostlaryna gorku howpy ýokdur we olar gammaýyn hem bolmazlar. Adaşan toporlar bu ayet baradaky dogry düşünjeni taşlap şeýle diýerler. Hafer edin. Allahyň dostlarynyň Allahyň ömrüne uly awraý bar eken. Biz bolsa günäkär benneler. Günümül Allah'tan dilemäge yüzümüz ýok. Şonuň üçin şol Allahyň dostlaryna dilen dua edýäs. Olaryň biz üçin Allahyň ömrüne şefaat edýärler. Haş edip şol ayeti, oşuma meňiş bir näçe ayet hadislara özlerçe düşündürüş berip giden halka allap iň uly günä bolan şirke sarp ýarlar.
Ýekece soraw. Şu aýdanlarymyzy Peygamberimizden sallallahu aleyhi we sellem allamazmy? Ya da bir sahabadan, ya olaryň ýoluny bolan ýekece alimden delilimiz barmy? Peygamberimizden sallallahu aleyhi we sellem döwründe näçe sahabalar şehit boldular. Soň sahabalaryň döwründe näçe sany cennetle boşlanan sahabalar dünýeden ötdiler. Ýekece bir adam şolaryň gabarlarynyň ýanyna baryp bir zat dileýän ýeri barmy? Hamza Allahyň ýol worusy lakamyny alan, şehitleriň başı hasaplanýan Peygamberimizden sallallahu aleyhi we sellem agasy bolan Hamza Uhud feweşinde şehit bolýar. Ýekece sahaba şonun bir zat diledimi? Ýok, elbetde beýle eden bir sahaba da ýokdur. Şonuň üçin musulman da onlar. Bir ayet hadis eşitsek, şonu hükman sahabalaryň bu olaryň ýoluny bolanlaryň düşündirşi bilen düşünmelidir. Ýoksa olaryň ýolundan aýrylsak, ayet hadisleri öz düşünürşimiz berip Allah barada bilmeýän zadymyzy aýtdyrmyz bolar. Onu hem Allah Taala haram edip şeýledi ýa. Anyp bilmeýän zadymy eýirme. Çünki gulak, göz we kalp bularyň ählisi ondan, ýani anyklaman eýiren zadyndan jogapkärçilik çekler.